Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şunko çıkışında aklına gelmeyecek hemme ağır işlerini ödürünü cemleyen, haramın barıp yatan işlerini diyen, adamçılık kıyafetini giyirip bilmece edilen işlerin kim tarafından amalaşırlayan da onu size aşkar edecek. Hareketin başı şu 3 tane haram vadadan başladı. Bayçika, Gacar ve Jimmy. Bunun üçlü tirkeşip pullorak çağaları şantaj edip ya da neşe narkotik maddelerini çektirip video kamera alıp yayradar sip hatta organ işgärlerini şantaja alıp kompromat çöplep birgiden öz haramy işlerini üstüne yaptıran. Bayçika diýil ýani öňün bir prokuror urup gyzylyny alıp häzirem 4-nji ýylda ýene türmäge etdi. Jimmy'nin bir stafka üstünde öýüne bir ýaş oglany getirip humor oýuny oynadyp özüm tiriyek çekip içinde 40-50 manat pulum bad edip töhmet atıp onu zalawajyk saklap eline bıçak dürtüp Jimmy diýil ýani 1 ýyl mundan tutulup şu wagt lewagyň türmesine otýar. Ýöne Gajary hiç açan almadılar. Sebäbi özü stukaç olup 6-njy adzyl işleýärdi. Adam satýardy. Meselem, bile oturup keyip edýän oglanlaryny ya da tiriyegi satyn alýan toçkalaryny satyp, garaz kazyollyk işleň hemmesini 100% berje aýdan üçin daş töwregindäki oglanyň hemmesi tutulsa da, emma ol suwdan guwur çykýardy. Gajaryň kakasy Niýazow döwründe 94-nji ýylda içeri işler ministri olan Kasymow ogly bolup, şonuň hatyrasynda da muny näçe haramçylyk etse-de, gyý zorlasa da, şantažyň üstünden pul alsa da, ogurluk cümürlügi işler etse de şonuň hatyrasyna göberýärdiler. Gajar Kazakstana okumana gidip, o taýda bulaşyp, iýzine maskara bolup gaýdyp geldi. Kakasy Niýazow döwürlerinde şol köşeller, kitrofkalar bunt galanda, ajdar dagyny ýör. Siz bilen Niýazow gürleşjek diýip allap, bundy ýatyryp, ajdar dagyny basan adam. Soň Hytaýyň pasolu boldy. Soň Gurbanguly çalşanna Kazakstana pasol bolup gitdi. Soň kakasy gaýdyp gelip, MİT'de Raşid Meretowyň kömekçisi boldy. Pensioner wagtynda prezident aparatda MİT boýunça sowetnik bolup, şondan ölüp gitdi. Gajaryň bu dogany Badyr Resulliýew. Bagtyarlyk etrapda prokuror bolup işleýärdi. Daşy Gajar sebäpli şo da işden çykdy. Bu namasyz Gajar diýilen welaýetden gelen gyýylar zorlap, urup, köçede ejizra adam görse de pulunu alıp ya da kafe bilyarına varıp Jimmy Bayçika bilen bir adam arkasında rakdyny bilse pulunu alıp ýören haram. Öýden baryp ýatan narkoman. Näçe gyýdan urup zorlan. Onun üstünden 30 ola ýarda ýazylan berilen. Hiç gerek çäre görmedik. Eğer de siz köni arzalar galdyryp täzen dernesiniz, onu özüňiz gözüňiz bilen görersiňiz eden jinaýatlaryny. Indi Gajaryň toporuna 1,5 ýyl bäri Anna Gurban, Hitrofkaly Kemal Ýagal, ýene bir kysany oglan goşulyp, ýaş gyýylar hem oglanlara zulüm edip, baýlaryň çağalaryny gorkutup, şantaj edip, öz jinsi organlaryny ýüzlerini agzlaryna degirip, internetde goýar diýip gorkutup, video çekip, erkeklik namasyna deýiji videolar bilen şantaj edip, garakçylar kimin olaryň ýene atalaryndan pul alýarlar. Plança pul getirmesen, gaty görme diýip, pul dakyp, ansat eklemçilen şantaj edip ýören jinaýatkar bolar. Ana Gurbanyň özü dogulmany geçen 1995-nji ýylda dogulup, Hitrofkaly 2-3 ýyl sporda gatnap alan tejribesini ejiz aýal jigirlerimize don bagyrlyk bilen ulanýar. Kemal Ýagal diýilenim erkin görüşe gatnan. Öňüm bir ýerdek uruşup oturup gelen. Bular ýürüýte şu haram işler üçin kwartiry istimad edip, o kwartirede gyýdy getirip, tabletka atyp, getiren gyýylaryň urup, edenledip ýören doňuz haramlar bular. Bularyň eline 5-6 sany gyýdym saklap, olary küntüçülüge uradyp, suçunýorlyk işlerinden galmadylar. Ana Gurban bir sapar basylmagyň bäri ýanyndan gaýdan. Gurbangulynyň aýallygynyň giýowy Ebu Bekir Gugo diýilen alqaly. Sebäbi Atamarat diýilen wadiçeli Ana Gurbanyň goňşy eken. Şoňa haýyş edip ýüz tutdular. Gepin keltesi adam urmak, gorkutmak, ogurluk, zalawajny almak, tabletka satmak, gyý zorlamak, ýaş oglanlaryň erkeklik namasyna degmeklik ýaly işler edilse-de, entem köpüsi azatlykda gezip ýörler. Abularyň kimin hatyrasyny beýle işler edip ýörlerkä, ha? Kemal Ýagal, Anna Gurban Prigabalin tabletkalar barka, şo tebip aptekdaky nohurlar basylmaka, keyip beren glaznoy kaplялary Hitrofkadaky öýünde satdylar. Tebip aptekdaklaryň hemmesi basylyp gitdi. Ýöne Ýagal bilen Anna Gurban bular galdy. Giýjelerine bilýarna baryp ya da eýleden beýleden ofisiantkalar istimad eden kwartiralaryna süýji söz bilen getirip, gelenden soňam kuruga alyp, ýalanga çaýlanyp, etmesi urup gruppa boy zorlap, boyunna aky gyzylyny alyp, gaty aýlygan jinaýatlar edýärler. Gürleseňem äkidip gömer saat diýip gorkudyp, arza etmez ýaly gurajat edip, türkmen gyýylarymyzyň namasyny zaýlap, aýtmasy kyn bolan işler edip berler. Indi täzelikde bolan wakada Gajar we ýanynaky jinaýatkarlar bilen edilen işde 3 şolup
bayrak bir maşgala 19 ýaşly çağasyn şantaj gabaga alyp, kakasam arza ýazyp, üstesine de biziň bir aý öňeden efirlerimizi şonuň adyna gazak geçip, üstünden video geleceğini bilip, hukuk goraýjy organlar şunu basmasak bolanok diýip basdylar. Emma şunun basylmagyna garamazdan, şu haramzadan eden hemme işlerin täzeden derneseňiz, aklyňyza sygmajak we maňa efirde aýdylmasy utanç bolan jenaýat işleri görürsiniz. Zorlan gyýylar hem takmynan 200 euro çak edilýär. Köpüsi gorkup arza etmedik. Olaryň köpüsün vilayetlerden iş tapman gelin gyýylar. Olar gorkutup, urup öz diýeni etdirip ýören haram doňuzlar bular. Ýagylýanyň öýüni görseňiz, bamjatnik ýalak. Üstüne de gyýylaryň gulagyna, kem boyunna gyzlaryny alyp, özlerini zaýlap ýören haramzadylar. Ýanlary elmedama çakky ýa-da pıçakly. Ey, özüne güwn etýän organlar. Siziň 4-5 sanaňyzda narkotik çekip oturýan video alyp, $5,000 alyp nalog çöpläp, siziň pullaryňyzy entäm jyt edip berler diýär. Ol derejä mersiz bolmagymy? Erde 5 milyon halkyň edýän işini bir tarawa, bir rejime değişdiren adamlaryň garnaşyr bile edilýän haram işden terediň beýleki tarabyna goýanda, onda halk ol adamlaryň ýanyna goýa günahsız bir adam ýalakdyr. Sebäbi bular jenaýat işlerine çekilmediği üçin hemme kulli günah haram işleri şulardan çykýar. Assalamu aleykum rahmetullah.